Ukrainanyň basylyp alynan ýadra elektrik stansiýasy barada aladalaryň çägini bu deskanyň töwereginiň topa tutulmagy hemde Ukraina güýçleriniň we basyp alyjy goşunlaryň bir-birini aýyplamak bilen bagly habarlar arasynda Birleşen Milletler Romasy halkara ödegçilerini Zaporojye deskasyna iýermek meselesinde gijikme özüniň sebäp bolanlygy hakynda aýdylýanlary ret etdi. Howpsuzlyk toporlarynyň tüpeň astyny işlemegi we Ruslaryň Ýewropanyň iň uly ýadra deskasy bolan Zaporojyede Sowet döwrüne degişli 6 sany reaktory işe girizip energiýa önümçiligine başlamagy taýýarlanýanlygy barada aýdylýanlar Ukraina we halkara duýduruşlarynyň has ýygzamlaşmagyna alyp geldi. BMG'nyň medeniýet wekili Stefan Dujarric 10 awgustda New Yorkda bütün dünýä guramasynyň ýadra gullugynyň halkara atom energiýasy agentliginiň öz başda hereket edýänligini, ýöne bu sapar meselesinde Ukraina we Rus taraplarynyň özara alalaşmalygyny aýtdy. Dujarric munyň beýle däldigini, BMG'nyň ýerine ýetirji guramasynyň halkara atom energiýasy agentliginiň etjek ol ýa-da beýleki saparyny ýa-da süýşürip bilmeýänligini belledi. Birleşen Milletler Romasynyň sekretariatynyň Zaporojye saparynyň öňüni baglamak ýa-da ony ýatyrmak hukugy ýok diýip oraýtdy. Ýöne bu ýerde Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda alalaşyk baglaşylmagy zerur diýip Dujarric sözüniň üstüne ýetirdi. BMG'nyň düşündürüşleri Moskwanyň halkara atom energiýasy gullugynyň hünärmenleriniň Zaporojye baryp görmegine ýol açmak üçin zerur bolan ähli zady etjekdigini wada bermeginiň we Orsiýetiň gorunmak ministriniň BMG'nyň baş sekretary Antonio Guterres bilen deskadaky ýagdaý barada gepleşenligi barada çykan habarlaryň ýanyndan edildi. Guterres Zaporojye töweregini Ukrainanyň günorta gününe Orsiýetiň 5 aýlyk urşuny söwüş merkezine urulan sebäpden golaýyny ýaragsyzlandyrylan zonanyň döredilmegine çagyrdy. Moskwanyň bu meseledäki öwürlüşigi dünýäniň 46 ýurdy Rus ýaragly güýçleriniň bu ýerde bolmagyny uly howp atlandyryp, Moskwa goşunynyň Ýewropanyň iň uly ýadra deskasyndan çykarylmagyna çagyrýan beýanaty gol çekmeginden bir gün soň boldy. Kiýew we käwr günwatar liderleri Moskwany Ukrainanyň ýadra deskalaryny edýän hüjümleri arkaly ýadra şantazyny etmekde şeýledi. Egerde Ukrainanyň tarapdarlary Kremliň diýen gylçylyklaryndan geçse özüniň çaklanýan ýadra arsenalyny ýerleşdirme kaýwatlaryny atmakda aýplaýarlar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 15 awgustda giýjeden video ýollanmasynda halkara jemgyýetçiliginiň Rus hereketleri sebäpli Zaporojyede bolup biljek hadisanyň ýa-da beýleki helakçylikli wakalaryň öňüni almak üçin herekete geçmeligini aýtdy. Egerde dünýä häzir bir ýadra elektrik deskasyny gorumak üçin güýç kuwatyny we aýgytlylygyny görkezip bilmese, bu dünýäniň utulanlygyny aňladar diýip Reuters habar gullugynyň maglumatyna görä Zelenski aýtdy. Bu dünýäniň terrorçylykdan ýeňilligi hemde ýadra şantajlaryna ýan berdi bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Zelenski hepde ýygyna ýadra deskasyna atylan topoklarynyň onun radiasiýa syzdyrma kopuny ýokarlandyranlygyny öýdürdi. Orsiýet öz goşunlarynyň ol ýerde ýerleşenligini inkar etmeýär ýöne sebäti topa tutanlygy baradaky aýplamalary inkar edýär we bu meselede Ukraina güýçlerini aýplaýar. Emma Kiýew resmiýetleri hem öz güýçleriniň bu sebäpde artilleriýa toplaryny atanlygy baradaky aýplamalary ret edýärler. Ýadra deskasynyň naky ýagdaý Milletler Romasynda we BMG'nyň ýadra energiýasyna gödegçilik edýän gullugyna halkara atom energiýasy agentligini ullukan howsaly döretdi. Bu guramalaryň ikisi hem ýadra gödegçileriniň Zaporojyedaky ýadra deskasyna baryp görmeklerine urusat berilmeligini aýtdy. Agentlik we onun ýollaşçylary bilen ýakyn hyzmatdaşlykda halkara atom energiýasy agentliginiň hünärmenleriniň stansiýa baryp görmek üçin biz zerur bolan ähli zady edersip Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Maria Zakharova 10 awgustdan beýanatyny aýtdy. Moskwa biraz soň Orsiýetiň gorunmak ministri Sergey Shoygunyň Guterres bilen Zaporojye deskasynyň howpsuzlygy barada gürleşenligini aýtdy. Ýöne anyk maglumat bermekden saklandy. Guterres'in edarasy bu söhbetdeşligi ýa-da onuň mazmunyny badawat tasdiklamady we medeniýet wekili Dujarric'in aýdan sözleriniň soýgu bilen edilen ol ýa-da beýlek gurrumy aşarat edýänligi ýa dälligi entek belli däl.
Dünýäniň 42 ýurdunyň 14-nji awgustdan beýanaty Orsiýetin Ukraina esassız solmagyny ýalgarmak bilen bir hatarda Rus harby güýçleriniň Ukrain ýadro deskasyny bolmagynyň Moskwadaky häkimetleriň ýadro we radiasiýa howpsuzlygy wawatyny boyun alan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeginiň öňüni alýanlygyny aýtdy.